Türkmenistanda çenden aşy ıssyk howa dowam edýär. Howanyň temperaturasynyň kölegi 50 gradusa golaýlayan wagtynda köp sebitiň jemgyýetçilik hyzmatlarynda bökdünçlikler döreýär. Raýatlaryň elektrik üçünçiligi we içimlik suw problemasy hem gün saýyn ýitileşýär. Türkmen mediasynda iýunyň aýagynda howanyň temperaturasynyň çenden aşy gyzjakdygy barada duýdurulsa da, häkimetleriň adamlaryň saglygyna hem ýaramaz täsir ýetirýändigi aýdylýan jokrama ıssydan gorunmak boýunça iş ýüzünde ýeterlik ýa asla tagalla etmeýändigi hem bellenilýär. Howa maglumatlarynyň gözegçiligi Gelmeti jurnal internet neseriniň maglumatyna görä, Türkmenistanda anomal derejede ıssyk howa saklanyp, ýurduň soňky 135 ýylyň dowamyndaky iň ıssyk günleri soňky döwürlere gabat gelýär. Lebap vilayatynyň dolandyryş merkezi Türkmenawatda eýem 3 günden bäri howanyň temperaturasy gündizlerine 45-47 gradus aralygynda saklanýar. Gijelerine hem tas 30 gradusa çenlik golaýlaýar. Jokrama ıssydan ýaňa köçeleriň asfaltlary ereýär. Ulaglar hem ıssa çydaman gaýnap ýoluň uğrunda bozulýarlar. Diýip yerli ýaşaýjylaryň biri 20-nji iýunda habarçymyza gurrun berdi. Ol bir ýagdaýda görnüşinden ıssyk howa sebäpli bir ulagdagy ot alandygyny anyklamagy başardy. 26-njy iýunda Mardan Faraba barýan bir ýük ulagynyň ýydynaky tirkegi ogdaldy. Mundan soň sürüji destine tirkegi kabinadan aýryp 50 metre goloý aralygy aşdy. Tirkegdäki haritlaryň köp bölegi ýanyp harap boldy. Sürüje şikes ýetmedi. Diýip bu ýagdaýlara saýat bolan yerli ýaşaýjy sözüne goşdy. Mundan başga da habarçylarymyz bu günler ıssyk howanyň takmynan 24 sagat dowam edýändigi sebäpli öýlerde, ofislerde we dükanlarda sowadadyjylaryň tas öçürilmän işledilýändigini aýdýarlar. Bu bolsa elektrik simlerindäki togyň güýji talap edilisinden pes bolany sebäpli simleriň eräp, hatardan çykmagyna getirýär. Netijede ilaty öňkem kadyly berilmeýän elektrik togy ýygyderli kesilýär. Velaýatyň dürli sebitlerinde şol sanda Türkmenawatda hem elektrik transformatorlary ýydyna sandan çykýarlar. Onsuz hem ätiýaşlyk şaýlarynyň ýetmezçilik edýändigini aýdýan ustalar näsazlyklary ençime sagatlap, kä halatlarda günläp aradan aýryp bilmeýärler. Dänew etrawynyň Boýnuzyn sebitinde 25-26-njy iýun aralygynda düýbünden elektrik togy bolmady. Diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli atlandyrylmasalygyny soran söhbetleşmez belledi. Galy berse-de habarçymyz aşyk howada günurmasy, basyşyň ýokurlanmasy ýa-da öňden bar bolan kronik ýarawsyzlyklarynyň ýitileşmegi ýaly saglyk meselelerine duçar bolan adamlaryň has köpdigini, şol bir wagtda tiz kömek gullyklarynyň ýüz tutýanlara wagtynda himayet berip bilmeýändigini hem sözüne goşdy. Issyk howa sebäpli saglyk ýagdaýy agyrlaşýan adamlar juda köp. Günde onlarça çağırşı dağı kabul etmeli bolýarys. Güýçlendirilen tertipde işlesek hem ýüz tutýanlaryň has köpdigi sebäpli syrkowlara wagtynda baryp bilmeýäris. Bir misal, öten akşam saat 9'lar töwerege kabul eden çağırşymyza diňe 3 sagatdan soň gije ýary baryp bildik. Diýip sagtyetini aýan etmezligini soran Türkmenawatly lukmanlaryň biri belledi. Bu ağırlıkta aşyk howa şertleri sebäpli Lewabyň ençemi harby bölümlerinde 26-njy iýuna meýillestirilen harby kasam kabul ediş dawarasynyň hem 3-nji iýula geçirilendigi belli boldy. Bu barada resmi derejede hiç ýyly habar berilmese-de, degisli harby bölümlerde gullyk edýän ýigitler enatalaryna jaň edip, ıssyk howada husyny ýitirýän eserleriň köpdigini, şol sebäpli de senäniň üýtgüdilendigini aýtdylar. Türkmen mediasy we ýarym resmi hökümetçi neserler iýunyň aýagynda hususan da üstümizdäki hepde howanyň temperaturasynyň aşyk gyzjakdygyny, köp sebitlerde howanyň gyzgynlygynyň gündizlerine kölegide 45 gradusdan hem aşykdygyny habar berdiler. Şeýle de 26-njy iýunda efire berilen Watan habarlar gepleşiginiň howa maglumatlary bölüminiň soňunda Tomsta howanyň derejesiniň ýokurlanýandygy sebäpli adamlar jemgyýetçilik arasyçylyk tertip düzgünlerini berja etmek bilen birlikde paslyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmek we günüň ýetiş şöhlesinden goranmak maslahat berildi. Mehriban ýerleşler. Bulary berk berja etseňiz de ýeliň islenip paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Emma munuň bilen baglylykda hökümet derejesinde amal ediljek işler barada hiç zat aýdylmady. Sebitlerdäki habarçylarymyz häkimetleriň iş ýüzünde jokrama ıssyda adamlara ýeterlik ýeňillikleri döretmeýändigine ünsü çekýärler. Idara kärhanalary ozalky tertipde işlemek tawsyryldy. Öňler howa gyzynda gün ortanyk ary kesmäniň möhleti uzuldylýardy we iş güni kemeldilýärdi.
Häzirlikçe bu uğurda amal edilen anyk histat ýok dip Türkmenabatly büdjetçileriň biri bellidi. Türkmen häkimetleri ıssy howanyň täsirleri barada duýdursalar da, gün urup keselhana düşýän raýatlar, sol tanda çağılar, selede ilatyň elektrik üpsünsüligi we içimlik su problemasy barada hiç zat aýtmaýarlar. Meti jurnal nisari Türkmenistanda iň ıssy ýyllaryň 2015, 2018, 2019 we 2021-nji ýyllar bolandygyny belleýär.